Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah muhterem musulman aýally oglum. Ýetdik ikilenji jedese. Öz kelasymyzdan kelasymyz bir mebnaýy terjime Kur'an. Ol bir ifadaty ki ulamalar zatdyr aýdypdyrlar. Şuň arasynda inşallah taala aýdyp öz Rabbymyzyň Kelamyny düşünmeklikden we maksat näme? Men özümi, öz hanabadamy, öz bolup ýörşümi, hanabadamyň bolup ýörşüni Allahyň aýdany bilen, pygamberiň aýdany bilen, şerigatyň aýdany bilen näme etmekçi inşallah taala özümi mugaýese etmekçi inşallah taala. Ozam bu günki dersimiz Sure-i Fatihaň gürrüňi. Alham Şerif. Ozam öňçäk terjime-i sade Alham men aýdyp bereýin. O inşallah taala ondan sonra bir siri Faýda diýdi ki, ulamalar şu aýaň hakynda, aýatyň tefsiriň hakynda, terjimesini hakynda aýdypdyrlar, inşallah men olary size aýdyp bererin. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, hemme tarifler Allah üçin. Ol Allahy ki Rabbil alemin. Älemleň Rabbi. Ar-Rahmanir-Rahim, Ol Allahy ki bagşanda we mähriban, Maliki ýewmiddin, kyýamat günüň eýesi, Iýýäke na'budu, ýa Allah fakat sen ybadat etýäs, we iýýäke nesta'in, fakat senden kömek isleýäs, Ihdinas-syratal mustakim, biz dogry ýoly hedaýat et, Syratallezine en'amte aleýhim, ol bir adamlaryň ýoluna hedaýat etken sen olara nygmat berdiň, Gaýril magzubi aleýhim ýa Allah gahry-gazaby salnan adamlar bar, olaň ýoluna salma, olar kim boldy ýehudiler, welezzallin gümrah bolan adamlar bar, olaň ýoluna salma ýa Allah, olar kim? Mesihiler boldy diýip. Ozam bu terjime sadi sure Fatiha, Alham şerif. Alham şerife ulamalar näçe däne at unwan edipdirler? Ta 13 däne, 15 däne, 17 däne at. Ulamalar Sure-i Fatiha nagyl edipdirler. Oşoň bir ady näme? Sure-i Şefa diýe. Her wagt her ýerde her kimiň her ýeri agyrsa, ýa oglanjyk meriz bolupdyr. Bir turaga suwa zada 7 tarap çüfleseň, çüfläp-de soram şony içdirseň oglanyňa, ýakyn bilen Allah Taala şefa öz elinde. Şu Alham Şerifiň berekedini näme etjek? Şefa tapjak. Ýa hemin türi çüfleseň. Çüfläňde-de tertip gawsyşy suratynda. Ke tüýküreňde birazjyk tüýküriňden-de Syçrasyn şoň üstüne, şo suwa. Nirä tüýkürseň, nirä çüfleseň. Hemin türi demiňde bolsa bolar, ýöne gawsy ikisini bilelikde şony çüfläňde hem biraz tüýküriňden, hem-de öz demiňde şo bilen bile gitmekligi beter gawy. Onsoň ulamalar, musulman doganlarym, Sure-i Fatihany taksim edipdirler. Ol taksim elbetde kimiň tarapyndan bolupdyr? Hakykatynda muny Allah Celle Celaluhu Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň üstünden bize habar beripdir. Pygamber sallam aýtýar ki, Alham diýe, men bilen bendämiň arasynda taksim edildi. Bölünen bir sura, ýarysy maňa mutallyk, ýarysy bendäme we her bir zady ki islese men şoňa berjek diýipdir. We ýene bir taksimde Alham üç bölüpdirler. Awalky üç aýat Allanyň tärifi, ahyrky üç aýat Allanyň maňa saňa öwreden dogasy, arada bir däne aýa bar, bi aýa bir tarapy Allanyň hamdy sitaýşy, Alla bilen etýän ygrarymyz, o bir tarapdan-da Allah Tagaladan isleýän kömegimiz. Geçen jelsede men şuny aýtdym ki, ynsanlar Kuranyň Taksymatynda muhtelif taksym bolupdyr Kuranda. We ashabul ýemin, desti rastydyr ol adamlary ki name ämallary sag eline beripdirler. We ashabul şimal, ol adamlary ki name ämallary sol eline berilipdirler. We sabikun es-sabikun, ol adamlary ki gawy işlerde hemişe sybgat alýarlar. Ol ähli jennetiň balatry magamlarynda boljaklar. We Kuranyň da öz içinde Awwel Kuranda Awalky bäş aýa mu'min muhlyslaryň hakynda gelipdir. Ikilenji yzyndaky aýat, ol kafirler, ol bir kafirler ki olaryň ýüreklerine muhry jepbaryýet urupdyrlar. Olar hiç wagtda öwrüljek dälär. We yzyndaky onunjy aýat kimiň hakynda diýip aýtdyk? Ol bir adamlaryň hakynda inipdir ki olar iddiaýy yslam etýärler. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýip aýtýarlar. Emma Etekden iddiaýy imanma, islamma Allah Jelle Jelaluhu depeden näme edipdi? Inkar edipdi, bulaň imanlary dogry däl diýýär. Olara kim diýilýär? Munafyk diýilýär. Onam şu günki gün älem jahanda musulman doganlarym, şu üç form insan bar. Ýa mu'mini muhlis, ýa-da kafir, ol bir kafirler iki, Olaryň ýüreklerine möhür jepbaryýet urlupdyr. Ýa umumy kafirler, ýa-da munafyklar eke la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Emma iman yslamlary dogry suratynda däl. Ýagny dillerine bir zat alýarlar, ýürekden şoňa dogry ynam ýok. Onsoň meni sende şu günki şu üç jematyň birden birinde. Bu däl ki Kuran şo wagtda şony aýdypdyr, pes şu zamanda üç güruh bolsun, bu zamanda biziň aramyzda bolmasyn. Belki şu zamanda-da mu'min muhlisler-de bar, kafirler-de bar we bela nisbet munafyklar-da bar. Munafyk diýenler kim? Şy ol bir adamlaň hakynda ki, Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah dil bilen aýtýar, emma ýürekde ynanym ýok. Ýürekden şoň hakynda dogry ýagyn ýok. We şo ýürekde ýagyn bar ýa ýokdugyny kim bilmeli muny? Muny Allah bilmeli. Ýöne daşyndaky amallaryndan näme etseň bolýar? Aňlasaň bolýar. Allah Taala Kuranda şol adamlaň imanyndan, etigadyndan, amalyndan habar beripdir. Ine Allah Taala Sure Tawbede munafyklaryň sypatyny aýtýar. Wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Hiç bir munafyk özüne munafyk men diýmeýär. O men muhlis mu'min koko diýýär özüni. Sebäbi göde şu günki gün biziň aramyzda gorky ýok Allahdan. Näme diýip? Ki bize bir meýary kök edipdirler. Biz musulmançylykdan bir meýary düşünipdiris. Musulmançylyk şu diýip düşünipdiris. Omşa taýdan mana hem özümiz biz özümiz meýar goýansoň, biz öz musulmançylygymyzdan gaty razy bolgaly. Halyňky Allah Taala Kuranda aýtýar. Sure Tobede gelýär. Wa mimmen hawlakum minel a'rabi munafiqun. Siziň daş töwerekleriňizde gezip ýören dagda dümende adamlar bar. Olar munafyk diýip aýtýar Allah Taala. Wa min ehlil medineti ehli medineten ba'dylar bar. Olar näzir ýa Allah maradu alen nifaq munafyklyga adat etdirler diýip. Ýagny Pygamber Aleyhisselamyň şährinde Pygamber Mübarek Şerif, Wujud Şerif ba, muhlis muhlis sahabalar ba, her şin jihada gidilip du, gelinip du, namaz jemaaty gidilip du, gelinip du. Allah Kuranda aýtýar ki ähli Medineden Pygamber wagtynda munafyk barmyşdyr. Emma biziň türkmen säramyzda hiç kimiň ýüreginde gorky ýok ki men munafyk bolamaýyn. Näme diýip? Çünki bir musulmana bir meýar belläpdir. Geleýli Kuranyň meýaryna ki aýa Kuran maňa saňa näme at berýär? We-de munafygyň bir sypaty şi. Wal munafikuna wal munafikatu ba'duhum min ba'd. Erkek munafyklar, zenana munafyklar bazysy bazysyna meňzeş diýýär Allah Taala. Näme etýär şolar? Näce tanyjak sen şynyň bolup ýörşe munafyk? Ýa Hudaý saklasyn meň özümde şo bolamasyn? Ýa'muruna bil munkar telekä buýurýarlar diýýär. Ýani Allaha ters buýurýarlar. Kuranda Allah bir hukm edipdir, şoň tersine buýurýarlar. Resulullah sünnetinde bir hukm edipdir, şoň tersine buýurýarlar. Şeriat İslam bir hukm edipdir, şonuň tersine buýurýarlar. We yenhauna anil ma'ruf. Gawdan gaýtarýarlar. Ýani Allahyň aýdan nädip dursun diýip aýtdy. Size bir zat bolarmy? Size toý tutup bolarmy? Size ýas tutup bolarmy? Muny aýada dönderdiňiz ki. Size egmaş geýip bolarmy? Ha, şuparym sakgal goýup bolarmy? Näme etýär? Allanyň aýtýanyna ters ýürýär, pygamberimiziň aýtýanyna ters ýürýär. O tarapdan edip beren adamlara-da bar ahim beýle diýmeli, etme diýip. Onsoň şo taýdan biz şuň hakynda gaty ehtiýat etmeli. Näle kim ölüm bar, her gaýsynyň başyna geljek. Şol güne teýýarlykdan üçin bir gelip şu dünýä. Biz Kuranyň başynda şu üç güruh bar. We sure Fatihada-da üç jemaat bar. Üç jematyň üstünde gürrüň bar. Allah Tagala bize doga etýär birinden bolmaklykdan we ol bir iki jemaatdan bolmaslykdan. Syratallezine en'amte aleyhim nygmat beren adamlaryň ýaly bizi salaweri. Gaýryl magdubi aleyhim gahr-gazap salynan adamlar bar. Olaň ýoluna salmaweri. Weleddallin gümrahlar bar. Olaň ýoluna salmaweri diýip-de ahyr näme etýär? Ämin diýip aýtýar. O zaman indi başdan gaýdaýly. Awal elhamdulillah diýýäňä. Elhamdulillah iki däne manysy bar musulman dogan. Bir bolýar hemme taryflar Allah üçin. Şon hemme zat şol edip otyr. Bir bolýar halu-hal soraşylanda, halu-halyň näzire? Elhamdülillah. Hudaýa şükür diýip aýtdygyň diýýär. Osam şu elhamdülillah hemme taryflar Allah üçin diýeňde, şu saňa bir gapa açýar ki älem jahanda bolup duran zadyň hemmesi kimden? Ýeke şo bir Allahdan. Hiç kimiň hiç zady özünden däl. Awadanlyk meni senden däl. Edermenlik meni senden däl. Güýç-kuwwat meni senden däl. Futbolistiň daýawlygy özünden däl, Wezenberdalyň gudraty özünden däl, gülüň owadanlygy özünden däl, Aýyň owadanlygy özünden däl, Günüň nuranyýeti özünden däl, erkegiň erkekligi özünden däl, zenanaň zenanlygy özünden däl, oglan-uşak önmeklik, ösmekligi bizden däl, kimden? Ýeke şo bir Allahdan. Pes kime öwmeli? Diňe şo bir Allaha öwmeli musulman dogan. Elhamdülillah, hemme taryflar ol bir Allah üçin. Elhamdülillah-de şo bir gudrat bar, seniň gözüňi mahlukdan sowýar. El çek bu daşdaky daşyň görünip duran zatlardan. Munuň aňyrsynda näme bar? Allanyň emri bar. Men kepläp durun, sen kepläp dursuň. Sen otyrsyň, aýlanyp gezip ýörsiň. Inälekem şu arada näme bar? Allanyň emri bar. Allah meniň ruhumy şuň wujudymda goýupdyr. Ine kim biri ölende näme etýär? Çykyp gitýär-de şuň wujudyndan. Tapba ýykylýar jeset. Näme bolupdyr? Ýaňy gezip ýören adam, jeset zalym. Allanyň emri, Kulir ruhu min emri Rabbi. Allanyň emri çykypdyr şundan. Pes her bir zady ki bolupdy, Allanyň emri bilen bolupdy. Hä, maňa saňa Allah ygtyýar beripdir. Dogrudan gitjekmiň dogry ýol şi, egriden gitjekmiň öz ygtyýaryň diýipdir musulman dogan. Osam hadysda gelýär. Mefhumy şeýle. Wagtyky Allah Tagala birine bir nemet berýär. Saňa ogul beripdir, gyz beripdir, adamy beripdir, zenany beripdir, maşyn beripdir, motor beripdir, saglyk beripdir. Haýsy bir nemetiň mukabylynda Elhamdülillah, Hudaýa şükür, hemme taryflar Allah üçin diýip aýtsaň, şol nemet şu kefe aýdaňda güýä ki sen şol Allanyň beren nygmatyndan gowrak zady Allaň özüne öwrüp beren ýalak diýýär. We ýene bir hadysda gelýär. Eger bir adama şu külli dünýäň nygmatlary berilse, Bar-ýok gyzyllaryny saňa berseler, bar-ýok kümüşlerini saňa berseler, hemme neftlerini saňa berseler, hemme gäzlerini saňa berseler, hemme hazynalaryny saňa berseler, külli dünýe saňa berlipdir, sen şunuň mukabylynda Elhamdülillah diýip aýtsaň, şunuň hemmesinden näme diýýär? Afzal diýýär musulman dogan. Osam Elhamdülillah diýmek Hudaýa şükür diýmek diýip aýtdykda bir manada. Hudaýa şükür etjek bolsaň, hakyky şükür näme? Bir bolýar zabany şükür, bir bolýar zabany iman, bir bolýar zabany etigat. Bir bolýar hakyky iman, bir bolýar hakyky etigat, bir bolýar hakykaty şükür. Hakykaty şükür näme? Şakyky Belhi rahmetullahi aýdypdyr. Hakykaty şükür şi, men Allahyň nygmatyny iýen, nemetleri hikmet istifade edip gezip ýän, motoryndan, maşynyndan, öýden, ýerden, ýurtdan, zenan, oglan-uşak, hemme Allanyň nygmaty meniň istemalymda, şu Allanyň beren nygmatyny näme etmeli? Tadamaniki meniň wujudymda bolupdy, şuny günäkärçilikde sarp etmeslik etmeli däl. Göz Alla beripdir, şuňa şükrüň näme? Teleke gözlemeli, haram gözlemeli, teleke film gözlemeli. Gulagyň şükri näme? Tadamaniki şu gulak men bilen bolup dur, te ölýänçä men bilen ba, şu bilen aýdym-saz eşitmeli. Dutar eşitmeli, gyjak eşitmeli, haramzat eşitmeli däden. Aýagyň şükri näme? Teleke ýerik barmaly. Eliň şükri näme? Teleke zat tutmaly, teleke ýerik baryp, teleke zada el bermeli. Ýüregiň şükür näme? Tereke zada pikir etmeli däl. Tereke zada gümän etmeli däl. Diliň şükür näme? Gybat töhmet etmeli däl. Burnuň şükür näme? Tereke zady ysgamaly däl. We ysgatmaly däl musulman dogan. Otam şu taýdan hakykat näme diýer? Geleli, hem şundan dilimiz bilen elhamdülillah diýer. Allaha şakir bende boljak bolaýly. Ondan sonra elhamdülillah. Hemme taryflar Allah üçin. Ol Allah ki Rabbil alemin. Rab, Rab diýdigi bemanaý terbiýet dehende. Allah şu älem jahana terbiýet beripdi. Terbiýet diýdigi näme? Bir däne dänä mysal uraýyn. Bir däne arpa gömülýär. Ýa bugdaý gömülýär. Haýsy bir däne? Allah Taala şu dänäň wujudynda bir sürü istidatlar goýupdyr. Şu ösýär şi. Ulalýar, saga bekleýär, hoşa bekleýär. O ýamaçlardan ötüp arpa bolup, ýamaçlardan ýene gelip näme etýär? Ammara gelýär, biziň elimize gelýär. Şu dänedäki goýlan istidadyň esbaby roşduny Teýýarlaýan kim? Ýekeşe bir Allah. Onam Allah Taala bimany Rab ýagny terbiýet dehende terbiýet diýerler şu diýýär ulamala ki şonuň wujudynda bir istidatlary goýupdyr. Allah Taala şonuň istidatlary bil gowwasy feýle gelipdir, şukufa bolupdyr, nahaýaty nahaýat derejesine ýetmeklige Allah Taala hemme esbaby teýýarlapdyr diýýär. Onam şu taýdan Allaha Rab diýilýär. Älem-jahanda hemme zady bolup dur, bir damja suw enäň göwresine gaçýar. We bir enede million-million ene bar. We fakat eneleň gürrüňde, goýunlarda-da bar, geçilerde-de bar, sygyrlarda-da bar, nagadar ýumurtgalaryň içinde. Allah Taala şol bir damjanyň wujudynda bir istidady bar, şonuň gelip roşt edip şükufa bolup-da öz hakyky kemalyna ýetmeklige hemme esbabyny taýýarlaýar. Şol eger şu esbap taýýar bolmasa ösmeýär şu. Şonda eger şu esbap teýýar bolmasa, orta aziýa pejmürde bolup galýar. Atan dünýä gelmesi gyn, ösmesi gyn, kamyl bolmasy gyn. Pes hakykatda Rab kim? Terbiýetde hem-de heýgi Allah Taala. Meni sen hem oglan-uşagymyzyň terbiýetiniň hakygynyň hakynda dogry men terbiýet berýän boljak bolsam näme etmeli? Şu oglan-uşagy Allah Taala dünýä getiripdir, hadysda gelýär, Kullu mawludin yuladu alal fitre. Her oglan dünýä gelýär, şu oglan ne musulman dünýä gelýär. Fe abawahu ene-atasy şony ýehudiýet diýerler, Mesihiýet ýele mejusiýet ýeledi. Pes biz hem gerekli şu oglan uşagymyzyň gelenine Allah Taala şu dünýä gelene bir pak göwher bolup gelipdir şu. Bir istedady salim Allah şuňa beripdir. Indi eger meni sen öz hanabadamyzda şu oglan uşagymyzyň roşd şukufaýyndan çürim esbabyny muhaýýa etsek. Şunuň wujuduna Allah bir nur goýupdyr. Şunuň şukufa bolmasyndan çürim esbaby terbiýeti, esbaby roşdy hedaýatyny taýýarlasak, meni sen näme bolýar? Çyndan terbiýet beren adam bolýar. Emma ýok, oglan uşagymyzyň bu taýda naý-naý et diýip, ony oýun çykarjak bolsaň, o teleke toýa berjek bolsaň, bilmeýän tur egin-baş geýdirjek bolsaň, teleke nawar eşitdirjek bolsaň, teleke film gurapdyrjak bolsaň, ertir günde dogman geçende tewik gezip ýärsiň, ol dogjagyny dogupdyr musulman dogan. Emma sen dogry logma iýdirmäpdirsiň, dogry mejlise eltmäpdirsiň, dogry jelesä eltmäpdirsiň, dogry terbiýet bermäpdirsiň. Kim haraplapdyr şuny? Sen haraplapdyrsyň şony. Otam şo taýdan oglan uşak eger şu dogry terbiýet tapjak bolsa, esbaby rüşdi hedaýatyny hanybadada yslamy etmeli. Kurany etmeli musulman dogan. Eşitýän zady Kuran bolsun, din diýanat bolsun. Kurana sünnete mutabyk hanybadada ýaşamaly göze, öwünçäk menden senden gerekli şu jografiýaýy wujudymyzda öz wujudymyzy göze şu wagt meň jismim Allaha teslim. Gany men aýlamak, fikrim mende däl, gözüň görüji menden nä, gulagyň eşitmekligi menden nä, ýüregiň gurmaklygy menden nä, peşew dähriň saýlamaklygy menden nä, kimden? Allahdan! Men garryjak eýsem başaramak, ulaljak eýsem başaramak, mezejek eýsem başaramak, mezämden soň gawaljak eýsem başaramak, meniň jismim Allaha teslim. Pes, menden gerekli söz imanymyzy, eradamyzy, fikrimizi, hemme zadymyzy näme? Allaha teslim edeýli. Etýän işimizde Allaha musulman bolaýly. Şu jografiýaýy wujutda Allanyň hokmuny ýöritmeli. Sen wagty özüňe biribilmeseň halka näce birjek sen? We şu 24, şu 250 metr, 500 metr haýaty Alla maňa saňa beripdir. Şu tada biziň mesuliýetimiz bar, ki şu tada biziň mähelle patyşaýymyz. Şu tada Allanyň hokmuny ýöritmeli. Öz hakymyzdan mesul, hanabadamyzyň haýaty hanabadaň hakynda mesul, jamaň hakynda biz mämur musulman dogan. Halkyň hakynda biz zorumyz ýetmeýär. Halkyň hakynda aýtmaklyk biziň mesuliýetimiz. Emma öz hakyňda amal etmeklige mesuliýetimiz bar. Ertir men öz hakymda soraljak, hanybadaň hakynda sel-sel soraljak, emma eger halkyň hakynda nämäni soraljak, halka men aýtmasam soraljak musulman dogan. Özüm dogryny edip, halka dogryny buýurmaly. Özüm terekeden gaçyp, halky terekeden gaçyrmaly. Bu kimiň sypaty? Bu mu'minliň sypaty. Ýa munafyklyň sypaty geçdi-ä. Olar näme etýärler? Allaha ters ýörýärler. Edip durany etme diýýärler, etmän duran adama ters, Hudaýyň tersini buýurýarlar diýýär. Emma imanly erkek adam zenanlar näce? Wal mu'minuna wal mu'minat, mu'min zenanalar, mu'min heleýler, olar näce? Ba'duhum awliya'u ba'd, ba'dysy ba'dysynyň kömekçisi. Olarda näme näme ahlak bar? Olar näme etýärler? Ya'muruna bil ma'ruf, ýagşa çagyrýarlar, ýagşa emretýärler, we yenhauna anil munkar, telekeden gaýtarýarlar diýip. Mu'min zenana, mu'min zenana sypaty näme? Mu'min erkek adamyň sypaty näme? Ýagşa çagyrýar. Telek edip dur, beýtme bally diýýär. Dogra buýurýar. We ýenhewne anil munker, telekiden gaýtarýar, bally, beýtme, şeýtmelidir diýýär. Ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarýar. Emma biz öz aramyzda näme, özüň gawgasaň bir halk bilen näme işiň bar? Mu'min zenanaň sypaty däbi. Özüň gawgasaň gawgalar, halk bilen näme işiň bar? Kuran şuňa menha beripdir, sefr beripdir, sefr. Numra beripdir şuňa. Sen şu kefiň Kurana ters musulman dogan. Otam şu taýda näme diýdi? Oglan şoňa terbiýet bereýdi. Erteki gün şu jennetiň gapysynda durar, ene-atam girmese, men girjekkä diýip aýdar diýýär. Emma eger oglan şomyzyň muhiti zendigimizde esbaby terbiýetini, asaýyşyny dine görä roşdy nama etmek bilen taýýarlamasak, ertir kyýamat gün şular näme etjekler? Allahyň jähennemiň gapysynda durjaklar, ene-atam girmese, men girjekkä diýip aýdar. Otam şu taýda musulman dogan habardar bolaýly. Ondan soň şu arada ýene bir höküm bar. Rab diýdigi jem'i Rab näme bolýar? Arbab bolýar. Rab kimiň sypaty? Allanyň sypaty hakykatda. Oň şu Rab ýani terbiýe etýän diýi hakyky Allah. Otam şu taýdan her kim öz sahapkaryna Arbab diýmekligi men edipdirler. Arbab ýani jem'i Rab meniň arbabym şu ýok, seniň Rabbyň Allah. Arbab-da küllen dünýede ýok. Belki näme diýmeli, sahapkarym men şu diýmeli. Işimiň eýesi diýmeli, haýsy bir at goýsaň goý. Şeýle şu taýdan şu hadysda näme bolupdyr? Şundan nehi bolupdyr musulman doganym, ki bir adam näme etsin başga birine meniň Rabbym şi, ýa jem'i Rabb näme bolýar, arbab bolýar, meniň arbabym şi diýip aýtdy. Ondan sonra geldik, Elhamdülillah, hemme tarifler Allah üçin. Wallahi ki Rabbil alemin, älemleň Rabbi. Ne kadar älem bar. Çankilin diýe bir fezanewerde Amerikaýy wagtyky asmana gidip bir ol syr syr bir gaty gitýän muşak bilen gidip gelýä. Öwrüp geldiler oňa diýdiler diýe näme gördüň? Asmanda näme bar? Näme ýagdaý? Onda bir megýasy nuri bar. Oňa sala nuri diýerler. Şo bilen de sen eger hesaplasaň diýdi. Ýa bir her saniýede falança müň kilometr gitýän zat. Şo bilen de sen gelip hesaplasaň şu depede bir asmany bar, bir hala bar, bir boş ýer bar, bir binihaýat ýatan zat. Sazman NASA elam edipdir diýen. Ki eger şu depedäki görünýän ýyldyzlary, fakat görünýän ýyldyzlary hesap etjek bolsaň, bir, iki, üç, dört diýip sanamaly bolsa, fakat şuň özüne üç milliard ýyl gerek diýýär. Şu depede, etekde bir wehşetnak bir ýaýrap ýatan Allanyň hökümeti bar. Şu hökümetiň içinde sen hesap et küre zeminiň näme hesiýeti bar. Bir olakan alty metrlik halyň içinde Bir däne gyljagaz näme hesiýeti bar? We şo gyljagazyň içinde-de meni sen ýaşap gezip ýör, meni sen näme hesiýetimiz bar? We sen hesap et wagty ki Allanyň hokmunyň mukabylynda biz durýas, näjre gudratly zatyň mukabylynda biz gelip naferman etýäs musulman dogan. Älemleň Rabbi, bir rowaýatda gelýär 40 müň däne älem bar. Bir rowaýatda gelýär 80 müň däne älem bar. Binihaýat Allanyň özi bilýär şu depede näme älemler ki bar, ki biz ondan bihabar. Onsoň şo taýdan Musulman Allah Taala Kuranda özüni tarif etmäni öwretýär. Elhamdülillah. Hemme tarifler Allah üçin, ol Allah ýeke, Rabbil alemin. Älemleň terbiýe etdi hem-de şol, hemmesini ekläp duran, saklap duran, suwlap duran şol. Ol Allah ýeke, Er-Rahmanir-Rahim. Bagşanda we mähriban. Bagşanda we mähriban. Berip du, musulmana-da berýär, kafire-de berýär, munafyga-da, fasyda, fasyga-da berýär, fajyra-da berýär. Hemme kişä berip du. Emma Ar-Rahmanir-Rahim bagşanda mähriban bu nagadar dert çekilýär şu wagt. Nagadar kynçylyk çekilýär, nagat narahatlyk çekilýär, nagadar der dökülýär. Şu dünýe bir mähelle meşakgat şey. Onda Ar-Rahmanir-Rahimlik näme manasy başlandy? Allah bagşanda mähriban bolsa, indi hemen dul zenana galýar. Adam adam saýrylýar, zenan saýrylýar, oglan uşak aýrylýar. Ýykylyp dur, sürşülip dur, nägadar muşkilat zendigide bar. Oşa bagşan deý mähriban Allah, näme diýip şu muşkilatlary meň seň boýnumyza oklapdyr musulman dogan? Ony ulamalar bir mysal berýär düşündirjek bolup. O näparum? Şu dünýe biziň mähelle imtihanymyz. Biz şu wagt bergi imtihan dolduryp gezipýäs. Bergi imtihan dolan güni näme edilýär? Allah taala bizi şu dünýeden äkitjek, ol name amal baglanjak, Kyýamatda öňüňe şeýle atyljak, Ikra kitabek, namaňy oky, özüň oky diýip aýdyljak diýip. Bu dünýede gazylar onuň-munuň zat namasyny okaýar, perwendesini okaýar. Wekiller onuň-munuň perwendesini okaýar. Wekalalar onuň-munuň perwendesini okaýar. Şäherdarlar, bagşdarlar başga birden perwendeleri görýär. Emma ertir kyýamat güni her kim öz kitabyny, öz perwendesini eline berjekler. Ikra kitabek, ine kim namaňy oky. Kefa bi nefsikel ýewme aleýke hasibe. Ohamma name öňüne açygly, tamam oglanjykdan ta binihaýat dünýede näme bolsa hemmesini sert edip goýupdyrlar. Ma li hadal kitab? Heýran galyp adam aýtjak. Bu näce kitap? La yugadiru sagiratan we la kebiratan illa ahsaha. Hiç bir awnuk-döwnük ulakan hemmesini Allah üýşürip goýupdyr. Bu näce kitap? We wejedu ma amilu hadira. Hemme eden işini hazir-hazir amada görer diýip. Ozam biz hakykatda şu dünýede name-i amalymyzy dolduryp gezipýäs. Perwendämizi dolduryp gezipýäs. Ozam muny Ar-Rahmanir-Rahim. Şu muşkilatlaryň manasy näme? Hä muny ulamalar düşünjek bolup mysal beripdir we-de sada suratynda bir däne karhana sen hesap et. Bir karhana bar, 100 nefer şunda işläp gezipýär. Karhanadar owal aýdypdyr, men siziň işleňizi görjek, serborç aýlygyňyzy berjek. Ýöne, eger meň aýtýan jürem işlemeseňiz, men sizi işiň arasynda çykarjak gel. Belki, borjuň ahyrynda çykarjak we işleýşiňize görä näme etjek? Men siziň depäňizden gözläp durun, işleýşiňize görä men size aýlyk berjek diýipdir. Indi bir adam ştada 50 nefer, 100 nefer işläp ketmeýdi. 50 nefer şuňa jana-jan işläp ketdi. Içi jany bilen näme diýse edip dur, derlänini bilenak, suwsanyny bilenak, ajygynyny bilenak, ýatmany bilenak, şepkar işlemeli, şepkar işleýär. Ruskar işlemeli, ruskar işleýär. Bu gün ezafakar işleň, ezafakar işleýär. Bu gün agyr-agyr zatlar götermeli, Falan zat etmeli, ony etmeli, muny etmeli, 50 däne muhlis karger bar. Şoň aýdanyna görä ýaşap gezipýär. Indi bir adam kargaň daşyndan gelip, bu biçäreler nagadar zähmetde, bu-da bular nagadar zähmet goýupdyr. Emiş karganyň bir iki sanyny çykaraýyn-da şu işinden. Hemme kişi şol adama haýyn diýip aýtýar. Sen näme diýip ony işinden çykarjak bolýaň? Baba zähmet çekýär. Zähmet çekipýäniň näme bolýar? Ine kim sere bolsa oň aýlygy bar. Oňa dereje berjek diýipdirler. Sen şu tazyň gözle. Pes bir işläp berende sen gözleme. Ine aýlyk beriljek, aýlyk ser borç gözle diýip aýdylýar diýip. Şu suratynda mu'minler muhlisler eke şu gün aladan bilen turmaly, namazyňy bilmeýän wagtynda okymaly, namaz jamaata barmaly, arada tutmaly, hijabyňy raýat etmeli, ýüzüňi örtmeli, Jelbap geýmeli, mährem namährem raýat etmeli görseň hemmesi muşkilat zahyren. Emma musulman dogan, şahykatynda Allanyň maňa saňa beren imtihany inälekem nameýi ämalymyzy öwümizde açjakdyr. Biz şa zähmet çekýäbez, seri borç bar inälekem. Seri borç haçan bolýar bilýäňmi dünýede? Ölen günümiz bolýar. Kella idâ belagatit terâki ol wagtyky jan karkara gelse. Wa qile men rak aýdyljak şonda kim äkitmeli muny? Rahmat perişdeleri inipdirler, azap perişdeleri jähenneme äkitmäne inipdirler. Jan berjek adam heleý erkek jan berjek bolup dur. Inäle kim maňa göz eşip durlar, imanlymy ýa imansyzmy? Muhlysmy ýa munafykmy? Äkitjekler. Wa qile men rak wa zanna ennehul firak adam şol gün ýagyn etjek, şol zenan şol gün ýagyn etjek hä, indi äpberip gitmeli-ow indi, tamam boldy-ow. Äpberip gidilmeli diýip ýene eşdilýärdi. Indi gitmeli-ow indi, aýal galdy-ow. Adamyň galdy-ow, öý galdy, ýer galdy, halkyň öwmesi galdy, ýamanlamasy galdy, oglanjyklaň daş-töweregi üýşüp oty, aglap oty, aglap oty. Wa zanna ennehul firak ýagyn etjek adam şol gün äpberip gitmeli-ow. Indi näme etýär? Jan çykman durýar. Welteffetis-saqu bis-saq, ol wagtyky Allah baldyr baldyra ýapyşsa, jan çykyp gelýär, urunýar, urunýar, adam haşlap, haşlap depeden başyna baldyr baldyryň üstüne ýykylýar, indi baldyrda jan ýok. Dire gelýär, göbege gelýär, gursaga gelýär, haşlap, haşlap, daş-töweregi üýşüp otyrlar, üýşüp otyrlar. Kimden peýda bar? Felewlâ izâ belagatil hulkum, ol wagtyka jan karkara gelýär. We entum hîneizin tenzurûn. Siz şonda hem gözläp otyrsyňyz diýýär. Daş-töweregindäki elde näme gelýär? We entum hîneizin tenzurûn. Felewlâ in kuntum gaýre medînîn. Eý adamlar eýki o dünýe barmy ýa ýokmy diýip şekiňiz bardy. Terji'ûneha in kuntum sadikin. Öwrüň şuny jaýyna. Ruhuny saklaşyň başarsaňyz diýip aýtýarlar diýýär. Kafyrlar Kafyrlar diýýär bir däne olakan şişe gurupdyrlar diýýär. Şu musulmanlar eke ruh çykýar diýip aýtýar. Şuny biz bir göreýli diýipdir, näme hetdi? Näme hetdi hakykaty bar? Bir olakan şişäň içinde kamyl baglapdyrlar. Öljek bolup duran adamy şoň içine salypdyrlar diýýär. Ruh çykmaly da indi. Şondan ýaňky adam oksigen baglapdyrlar. Jan çykyp, çykjak bolup, çykjak bolup, jan çykýar. Şu şişe şeýle bir awranda diýýär, tike-tike bolupdyr ýani. Şo ruh çykyp gitýär şonda. Welteffetis-saqu bis-saq ila rabbike ýewme idinil mesaq. Bu nirä gitmeli? Kümmetde terjime Kurana gitmelimi? Ýok. Jan Allaha garşy gitmeli, Allaha garşy. Allah sataşmaly musulman dogan. Pes şol kargada işläp gelip duran adamlary bir adam çykarjak bolsa şoňa haýyn diýerler dämi? Emma bu tarapdan o 50 nefer galanma iş bilen iş ýok. Oty, çaý suw içip oty, bihuda işler edip oty, sigar çekip, tirýek çekip, ýene bir zat edip, halan jüret işläp gelip ýer. Serkargada gözläp tu ünälekem sere borç näme etjek? Şoňa Allah Taala hesap kitap berjek. Tutman nu bu taýda tutulynýan ýer däl ahim. Eger şu dünýe tutulynýan ýer bolsa, Huseýn razyýallahu anhuň kellesi kesilmerdi. Eger şu dünýe tutulýan ýer bolsa, Imam Hasan razyýallahu anha sem berilmerdi. Eger tutulýan ýer bolsa, Imam Huseýn razyýallahu anh şehit edilenleriň hemmesi nise nabut bolardy. Emma bu dünýe Allah Taala bir kök edýär bäzen-bäzen. Hakyky tutulýan ýerde o dünýe tutulýan ýer musulman dogan. Ar-Rahmanir-Rahim. Allah bagşan we mähriban. Ýöne onuň hikmeti şuňa baglydyr. Kim sen imtihan edilip dursun musulman dogan, biz şo taýdan gaýgy etmeli. Ondan soň näme diýersiň? Maliki ýewmiddin, kyýamat günüň eýesi. Kyýamat günüň eýesi. Allah şu dünýäň-de eýesi, o dünýäň-de eýesi. Ýöne bu dünýede maňa saňa Allah Taala bir juz'i malikiýet beripdir. Meň öýüm, meň ýurdum, meň maşynym, meň falanym, emma hakykatda musulman dogan biziňki däl. Ýalan gürrüň, hemmesi bizden alyp galjaklar. Bölüşjekler şuny. Göz eşip ýatanlar bar şuňa haçan enem öler hatym, atam öler kaýy bilen alyşyp. Oham şu azajyk malikiýeti näme etmeli? Allanmelle o dünýäni gaýgy etmeli. Ondan soňra indi gelýär musulman ştada bir namaza elinde dursun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki ýewmiddin. Allahny öwdüň, öwdüň, öwdüň dany. Şu üç tane aýatda üç tane halat bar. Bir gözeşden gürrüň bar. Ki biz ýokmuşdyk Allah älem jahany ýaradypdyr. Bir zamany hal bar ki biz şu başyny istemal edip ýaz, istifade edip ýaz. Bir geljek zamanda bar ki biz ýene her lähze bir lähze öwgä gitýäs Allaha muhtaç. Gözeşde hal aýanda da ynsan her lähzede Allaha muhtaç. Indi gerekli bolýar ki şu bende aşygana şu Allanyň gudratyny görüp, Allanyň malakiýetini görüp, Allanyň bagşynda mähribanlygyny görüp näme etsin? Aşygana walahana nida bersin, Iýýäke na'budu ýaly biz fakat sen ibadat etýäs. We iýýäke nestaîn ýaly biz fakat senden kömek isleýäs diýip aýtsyn. Çün hemme zady şondan bolupdyr musulman dogan. Şondan başga berýän ýok. Şondan başga alýan ýok. Şondan başga goýýan ýok. Hemme zady şo bir Allah edip dur. Biz fakat arada näme? Mesref konendi. Oň tefsiri Kurtubi'de gelýär. İbn Abbas radıyallahu anhuma İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn tercüme edipdir. Näme diýär? Iyyâke na'budu. Fakat tora mi perestim ve gayre tora ne mi perestim. Ya Allah biz fakat sen ibadet etýäs. Senden gaýryny ybadat etmeýäs. We iýýäke nestaîn ýa Allah biz fakat Senden kömek isleýäs we Senden gaýrydan kömek islemeýäs diýip aýtýar. O muňa näme diýerler? Şul hakykatda fakat Allanyň ybadaty we Alladan istianet etmeli. Fakat Allanyň ybadatyny etmeli şu dünýede. Öwçe şuňsuny gürrüň edeýli. Ybadat diýdigi näme? Wagty diýýäň o-da La ilahe illallah. Alladan başga bir laýyk ybadat ýok diýýär. We-de la ýok, ilahe ilah ýok illallah Alladan başga. La ýok, ilahe ilah ýok illallah Alladan başga. Ilah diýdigi näme? Laýyk ybadat. Ýagny Alladan başga mabud, laýyk ybadat men tanymaýan diýip aýtdygyň şi. Men diňe Allany ybadat etmeli diýip aýtdygyň şi musulman dogan. Hop, Allanyň ybadaty näme bolýar? Öňçä geleýli bir tärifi ybadata. Gawy düşüneli şu musulman dogan. Allanyň ybadatynda biz şu gün türkmen ili ybadaty düşünmän barýar. Biz hakykatda şu gün Allany ybadat etmeli diýen gürrüň düşünmän barýar. La ilaha illallany biz düşünmän edipdiris. We şu taýdan nagadyr ha zendigimizde şu la ilaha illallah ters barýar, emma özümiz düşünmän barýar. Ybadatyň bir tärifi bolýar. Izhary ajzu tezellelu binihaýat baraýy beja awrdany täzimi binihaýat der her kesi. Aňyrbaş özüňi zelil etmek, pes etmeklik nihaýatda şoňa näme diýerler? Şoňa ybadat diýip aýdylýar diýýär. Ondan soňra wede ybadatyň abla sadja tärifi şi. Manaýy ybadat wede ybadatyň nowlary bar, şuny düşünmeli. Men saňa diýdim, men sen diýýär la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Şo näme diýdi musulman dogan? Inäle kem ulamalar şuny açypdyr, açyklap aýdypdyrlar. Marful Kurany sefeý ses çaryna getirýär. Manaýy ybadat näme diýýär? Manaýy ybadat ines ki tamamy nuýru hudda sarf itaat kamil az perwerdigar kuni. We ba der giriften azamet we ters az Huda az nafermani ihtiraz namaýt. Manaýy ybadat şu diýýär ki sen kulli wujudyň, kulli niru, kulli hemmetiň bilen Nämä sarf etmeli? Allanyň etaatyny sarf etmeli. Pes wagty ki men diýýän la ilaha illallah men Alladan başga laýyk ybadat bilemak. Wagty ki men diýen iýýäke na'budu ýa sen diňe sen ybadat etýän, ýagny şu bir ygrar ki men ba tamamy wujud ýa Allah seniň sen sen Allany ybadat etmekden üçin men alada etýän diýip aýtdyk şu musulman dogan. Otam şu taýdan diýä wagty ki bir adama bir kafir adama ubudullah Allany ybadat et diýip aýdylýar diýä. Näme manasy bar diýä. Ki sen butperestlikden el çek. Halkperestlikden el çek, Allany ybadat et diýip aýtdygy diýýär. Wagtyky bir munafyk adam bar, bela nisbet. Ki la ilahe illallah diýipdir, emma ýürekde yhlasy ýok. Halka görä bolmaly diýip başyna gaý, ile görä bolmaly diýip başyna gaý. Oňa eý, sen Allany ybadat et. Meger sen la ilahe illallah diýeňakmy namazynda? Meger sen iýýäke na'budu, ýa Alla fakat sen ybadat etýäs diýip aýdaňakmy? Şoň manysy şoňa näme diýýär? Sen gel muhlis bol, nifakdan el çek, duruýdan el çek. Bi bor bolmakdan näme? El çek diýip aýtdyk diýýär. Ýa bir wagtky bir musulman bar. Musulman bilýär günäligini. Etmeliligini bilýär. Günäkärligini bilýär. Etýär, toba etýär, etýär, toba etýär. Oňa näme diýdik? Wagty sen iýýäke na'budu seni musulman aýtýaň. Ýa Allah biz fakat sen ibadat etýäs. Şu tagazaýy ibadat näme diýýär? Onda diýýär musulmanyň günäkäri şeýle manasy bar, ki sen günäden el çek. Allanyň ibadatyny diýip aýtdyk diýýär. Günäden el çek, Allaň aýdanyna görä bol diýip aýtdyk diýýär. Onsoň şo taýdan görde musulman dogan, wagty ki biz diýýäs-ä, Iýýäke na'budu, ýa Alla biz fakat seni ybadat etýäs, biz elhemdülillah öz jaýynda iman yslamynyň görä boljak başymyza gaý, şu keleme bizden şuny tagaza etýär ki biz Alla görä bolaýly. O şuny Hezreti Ali razyýallahu anhudan biri ýehudi sorapdyr. Ýa Amirul Mu'minin, siz öz Rabbyňyza, Hudaýyňyza güne näçe saat ybadat etýärsiňiz? Onda biz 24 saat ybadatda, o näme 24 saat ybadat bolmaly? Iýmelilämi, içmelilämi, ýatmalylämi, bula näme? Onda aýtdy diýýär ki, biz 24 sagatda tamam etýän işlerimizi Allah Resulyň aýdanyna görä etýäris. Şuňa ybadat diýerler diýip diýýär. We Kuranda şuny aýtýar. We Kuran näme diýýär? Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Meni Allah jynlary ýaratmadym, ynsanlary ýaratmadym, meger näme üçin Allah ýaratdyr? Liya'budun. Meni Allahny ybadat etsin diýip ýaratdym diýýär. Pes Allanyň ybadatyndan üçin bizi ýaradypdyr. Fakat Allah bizi ybadatdan üçin ýaradypdyr musulman dogan. O fakat ybadatdan üçin ýaratmady, iýmeli bolýar munda, içmeli bolýar munda, ýatmaly bolýar munda, turmaly bolýar munda, öýlenmeli bolýar munda, işlemeli bolýar munda, tükan açmaly bolýar. Ýok. Belki ybadat diýdigi näme? Şu hemme külli zendegiňi Allah görä bolmaly diýdigi şu musulman dogan. Düşündirilýän näme şu gürrüňi? Alla görä bolmaly. Aýy penjaşiş, Sure we Zarýat 27-nji paraň başynda gelýär-de. Alla şuny aýtýar, men jynlary ynsanlary ýaratmadym, meger men ybadat etsin diýip, pesden oturmaklygyň ybadat bolup başlaýar. Iýmäň ybadat bolýar, içmäň ybadat bolýar, ýatmaň ybadat bolýar, turmaň ybadat bolýar. Külli zindigiň seň ybadat bolýar. Haçan ybadat bolýar? Ol wagty ki biz şu etýän işlerimizde, alyp barýan tertibimizde, sürgünimizde Allaha Resulyň aýdanyna görä bolsak. Emma munuň tersine bir gürrüň bar. Bir bolýar Allanyň ybadaty, bir bolýar Allanyň ybadatyndan gaýrynyň ybadaty. Biz wagt diýýän Iýýake na'budu ýa Alla diňe sen ybadat etýäs. Ýani ýa Alla biz saňa görä ýaşajak diýip söz etmeklik şu musulman dogan. Emma bu gün türkmen ile näme diýýär? Ile görä bolubermelidir. Şo näme şeý diýýär? Iýýake na'buduny düşünenak. Kime görä bolsaň sen şoň ybadatynda gezip ýörsiň. Kime görä bolsaň sen şoň ybadatynda gezip ýörsiň. La ilaha illallah dille Allahdan başga men laýyga ybadat bilemak, emma sen ybadat diýerler näme boldy? Etaat boldy. Diňe şoňa görä bolmaklyk. Allah görä bolmaklyk diýýär şu kelime musulman dogan. Indi gulak as gawy etde. Ybadat diýerler üç forum. Üç forum ybadat bar. Ettehiyyatu lillahi ybadaty gowly. Wes-salawat ybadaty jesmi, wet-taýýibat ybadaty mali. Geçen hepde bergeý namaz berdik-ä, şo namazy düşünip okaýaýly. Ettehiyyatu lillahi ybadaty gowly, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek şu kimden bolmaly? Diňe bir Allahdan bolmaly. Wes-salawat ybadaty jesmi, ruku, sejde diň kim üçin bolmaly? Allah üçin bolmaly. Wet-taýýibat mali ybadat hem nezr etýäň, zat etýäň kim üçin bolmaly? Diňe ýeke şo bir Allahdan üçin bolmaly. Indi ştahyny gabadyp açyklap inşallah men başardym ony aýdyp bereýin. We-de wagty diýipdiris Iýýäke na'budu ýa-da biz fakat seni ybadat etýäs. Pes şu üç forum ybadat bar, şu üç forum ybadatda diňe Allany ybadat etmeli. Emma ýok, adam Allanyň ybadatyny etmese, başga biriniň ybadatyny etse muňa näme diýilýär? Şirk diýip aýdylýar. Şirk bolýar, bir şirk bolýar, ekber bolýar, ynsany dinden çykarýar. Bir şirk bolýar, esgar bolýar. O-da haram zat, Tarapyň ady imana jaýynda, emma bolup berşinden Allah Taala gaty narazy ýöne. O näporym şirkiň uçan şirkiň hakynda aýdaýly. Kuranda Allah Taala şu günahy şirkiň hakynda gürrüň aýdypdyr. Innehu men ýüşrik billah, ýagdaý şeýle diýipdir Allah Taala. Her kim Allaha şirk getirse, fakat harramallahu aleýhil jenne, Allah jenneti şoňa haram etjek diýýär. Şirk şeýle bir günä, Hiç wagtda Allah şuny bagyşlajak ýa musulman dogan. Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min kablik. Eý Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bedune şek saňa garşy wahy edildi. Ve ilellezine min kablik senden awal geçen pygamberlere wahy edildi. Näme wahy we näme wahy ýa Allah? Le in eşrekte eý Muhammed Mustafa ferezen eger sen Allaha şirk getirasaň le yahbatanna amaluke seniň amalyň batyl boljak. We letekunenne minel hasirin, sen hakykat zyýan çekýänlerden bolarsyň. Gabat tahbasymyzy jem edeýli we-de bir günah bar, şerke bi Huda diýilýär. Allah şuny hiç wagtda bagyşlamaýar. Şo şerke bi Huda ýa küllen imany batyl etýär, ynsany dinden çykarýar, ýa küllen şo amaly belkul sogabyny batyl etýär. Ozam şirki ekber bar, şirki esgar bar. Şirki ekber näme bolýar, esgar näme bolýar? Şirki ekberiň biri şu wada musulman dogan. Şuň hakynda biz hawluk, ýagny ýalňyşmaýly. Ettehiyyatu lillahi. Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek şu kimden bolmaly? Şu diňe bir Allahdan bolmaly. Ýa Behawetdin, ýa Halet Nebi, ýa Garahunka, ýa falan şeýit, ýetişeweri. Sen şony hazyr-nazyr bilseň, Ýetişip durmasaň, getirip durmasaň, şu Allaga şirk getirmeşi. O näjire? Allah hazyr-nazyr, ýetişip duran şol, dady ýetişýän şol, habarly-la şo. Şu habarsyzy habarly Allah bilen deňetseň, Allah men şundan geçjekkä diýipdir. O näjire Allah şu günäden geçmeli-dä? Özüňe bas-da gör. Biz erkeklere iki däne aýal almany ejaza, haçan şerigata görä saklap biljek bolsak. Şerigatyň ugrunda bolubiljek bolsak, eger şerigat ugrunda biz iki aýal dogry saklap alybilmejek bolsak, bize hem şoň almaklyk haram. Oňa gürrüň ýok. Ýöne siz zenanlar indi Allah Taala bize indi ejaza beripdir. Siz zenanlar Allanyň ejaza beren zadyny, ejaza beren suratynda-da almaklygyňyzy mutäsibän razyçylygyňyz ýok köpüňiz. Şuň hakynda-da biz Allahdan gorkmaly. Allanyň hukmy-da şeýle dälmi? Hä, dogry saklap bilmese şu dogry däl. Şu taýdan aýdaýly biz razy bolaýly. Dogry saklap biljek bolsa, onda muşkil ýok. Indi size men mysal berjek goýaňda. Bir zenana bar. 20 ýyl adam hyzmaty kesdi. Et kesip ýe. Iýme, içme, bişirme, düşürme. Gije gündiz adam hyzmatynda. Emma bir etýän işi bar. Bela nisbet näme etýär? Adamsynyň dostuny gözleýär. O bilen ne ertibaty bar. Ondan-da bir zat diläp alýar. Onda göwni boljak başyna gaý. Aýaşly zenanaň 20 ýyl hyzmaty Şul eden hyýanatynyň gapdalynda göze görünermi? Ebet göze görünmer. Duranjy ýerinde dogry imanly adam talak berýär şuny. Aýagyna düşsün, her nämesini bagyşlanmaýar şo. Pes şirk diýerler şu forum. Şo bir Allah ýaradypdyr. Gözeşde-de, aýanda-da hal. Hemişe hemme zadymyz şol bir ýeke bir Allah bilen bolupdy. Gelip şondan gaýryn sygynsak, şondan gaýryn göwnüni görjek bolsak, şondan gaýry bilen boljak bolsak, Allah şu günäni maaf etmeýär musulman dogan. Siz zenanalar, özüňize bassaň görüň, adamyňyz bar. Adamyňyza Allah ijaza beripdir, şerigata görä başga bir zenany aljak bolsa başarýar. Dogry saklap biljek bolsa, dogry saklap bilmejek bolsa gaty günäkär. Haram edip gezip ýör köpüsilaň. Ikili alypda dogry saklap bilmeýän adamlar haram edip gezip ýörler. Bir gyrtyň birini alypdyrlar, ol awalky heleýki bir ömür o bilen ýaşapdyr. Tamam kynçylyklaryny, narahatyny çekidipdir, ömrüni şoň aýagyna goýupdyr. Gelip bir däne bir bolar-bolmazyň birini alyp, muny külen indemäni, külen şufor malahym öýde oturar edipdir. Haram edip gezip ýör şul adam. Emma özüňe bas gör aýal dogan, şu şirk diýen günäni düşündirjek bolýan. Sen adamyň. Şu adamyňdan habarly bolasaň, oho, başga biri bilen arasy barmyň? Başga biri bilen gowuşýar bi. Başga biriniň ýüzüne çykyp gezip ýör. Ýüregiň ýarylarmy, ýarylmarmy? Şirk diýen günäler şu. Iýýäke na'budu. Ýa diňe sen ybadat etýäs. Fakat Hudaýa görä boljak diýip ygrar güni 32 rekat namaz. Emma bir tarapdan halka görä bolmaly diýip Halykyň göwnüne degseň, ile görä bolmaly diýip dini depeleseň, Allah şu günä geçmeýär musulman dogan. Ýa sen imandan çykarar, belkul. Ýa seniň bolup berşiň aňyrbaş Allaň gahar-gazabyna duçar, adyň musulman bolup galarsyň Allah Tagalaň ýanynda. Onsoň şo taýdan şuň hakynda Allahdan gorkmaly. Bir şirki ekber bar, bir şirki asgar bar. Şirki ekber näme bolýar? Allahdan gaýry sygynmaklyk. Hazyr-nazyr bilip, ýetişýän bilip, dadym ýetişýän diýip, muşkul çözýän bilmeklik musulman dogan. Adam dinden, imandan çykarýar. O bir näme wassalawat, Allahdan gaýry ruku edilse, sejde edilse, şu kişi laýyk ybadatçy, laýyk ruku adam, laýyk sejde, bu musulman etmeýär bu wagt. Ondan soň näme? Nedir edilse Allahdan gaýry ybadat edilýär. Nedir diýerler näme bolýar ybadat? Bu bolýar şirki ekberiň gürrüňi. Emma şirki asgar pygamberimiz şundan gorkupdyr. Gorkulan zady şi. O da näme bolýar? Riýa. Çeşmem çeşmi. Göz üçin etmeklik. Şundan gorkmaly musulman dogan. Biziň mantagamyzy, musulmançylygy heläk eden şey. Bir gün Peygamber sallam Deccaldan gürrüň berdi diýdi. Deccaldan gürrüň berdi. O Deccal sahabalar diýär, biz bir baglaň arasyny gözledik diýär. Gelýän näde şu wagt diýip diýär. Peygamber sallam aýtdy diýär, şu wagt gelse men özüm şoňa tarap diýdi. Ýöne men mundan da hatarnagrak zat bar diýdi. Şondan gorkýan. Näme ýa Resulullah? Onda diýdi diýär, Ryýa diýdi. Göz üçin ýesir etmeklik. Şirki bu hudaşy. Eliň gowşuryp duruň ýa iýýäke na'budu. Biz fakt seni ybadat etýäs. Emma Allaha görä bolmany halk üçin bolsaň, şuňa diýýärler şirki bu huda. Allah şuny geçmeýär musulman dogan. Şol amal belkul sogaby batyl bolýar, ýarym ýa sogap ýok. Göz üçin sadaka berýärsiň. Göz üçin ýene bir aýat ýarsyň. Göz üçin hak etýärdiň, şuň hemmesini näme etýär Allah Taala? Batyl etýär musulman. Onda öwräk gideýli we şu üç zat bilen, Ettehiyyatu lillahi, ibadeti gowly dil bilen, we salawat ibadet jesmi jisim bilen, we taýyibat ibadetany malyň bilen Allanyň ibadatyny etmeli. We şu üç zat bilen şeýtanyň da ibadatyny etseň bolýar, Allanyň hem ibadatyny etseň bolýar, tarapdyr, galypdyr özümize. Öz iman ygtyýarymyzda musulman dogan. Pes wagtyka diýersiň-a, Ettehiýatu lillahi. Hemme, bagyşla, wagtyka diýersiň-a, Iýýäke na'budu. Ýa-da biz fakat seni ybadat etýäs we-de ybadat diýdigi näme? Inälekem tefsirde gelýär. Biz ybadat diýeli fakat ruku seždemi ka diýip aýtýas. Onda aýtýar, Şirk tenha innis. Ybadatyň mukabylynda şirk bar. Şirk tenha in nist ki manende butperestan, seng ýa mezar ira hakim ber sernemeşti hud bedanim. Belki gaýym şuden, gail şuden azamet we muhabbet we itaat beraý kesi diger, be heddi ki beraý Huda gail estim şirki aşkar estim. Başga birine diýenine görä bolmaly diýip, eýni şo Allaň aýdanyna görä bolmaly, halka görä-de bolmasaň bolmar. Dine görä-de bolsaň bolamaly, ile görä-de bolmasaň bolmar diýenleri şu şirki aşkar diýýär şu musulman dogan. Otam şuň hakynda bar ahym, biz gaty Allahdan gorkmaly. Ine rekmede ettehiýatu lillahi, dilden bolýan ybadat. Şu ybadatyň mukabylynda ýene bir zat näme bolýar? Şirki bu Huda, o näme hakynda? Allahdan gaýry kasam içmek. Hadisde gelipdir, men halafa bi gaýrillah faqad eşreke. Her kim Allahdan gaýry ant içse diýýär. Allaha şirk getirdi şu diýýär. Ant içmeli, ejemiň jany üçin, enemiň jany üçin, falanyň jany üçin. Ant içeňde bir Allaha içmeli, bir-de Kurana içmeli. Allaha kasam, Kurana kasam, bes ikisi kafi. Emma ondan gaýry enemiň jany üçin, doganymyň jany üçin, bejany falany, bejany peder maderem, bejany falany, şu şirki bu Huda, şu iş haram iş, şundan näme etmek gerek? Şundan şundan toba etmek gerek musulman dogan. Ýa biri geldi diýe, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna, Pygamber gürrüň etdi diýýär bilen. Ondan soň o diýdi, Mäşä Allah we şi'te. O ýa Resulullah, Allanyň aý halany, seniň halanyň diýdi diýýär. Pygamber näme diýýär? Ja'altani lillahi nedde. Sen meni Hudaýa şerik karar berýäňmi? Kul ma şa'Allah wahdehu. Sen meni Alla şerik karar berýäňmi? Allanyň halany meň halanym. Aýt, bir Allaň halany diýip aýt diýdi. Onsoň üstadymyzyň biziň öz aramyzda şu türkmençilikde aýdylýar ahy. Bir Awada awal ahyra awala Hudaý galyberse sen. Şi Allaga şirk şi. Haram daş keplemek musulman dogan. Awal ahyr Alla arada-da sen sebäp diýmeli. Awal ahyr Hudaýa tabşyrdym, arada-da sen sebäp diýmeli. Awal ahyr Allah, huwal awwal wal ahyr wal zahir wal batin. Awal ahyr Allaha tabşyrmaly. Awal ahyr Allanyň halany. Ondan soňra sen-de söýseň şuny alamaly. Sen-de söýseň şuny edamaly. Şuny şu forma düşünmeli musulman dogan. Ine rekem we şu ibadaty biz düşünmeli. Pes nuzul aýy fawk Hazreti Adi bin Hatim radiyallahu anhu kabla Nesrani'di diýe Peygamber aleyhisselam ýanyna geldi diýe ýa Resulallah diýe Ma ki ulama Huda ibadet ne mikadi biz ulamalar ibadet edelim ýa Resulallah. Näme diýip Kur'an bize şoňa muttehim edipdirdi. Allah bize näme şey diýip aýtýar? Pygamber sallam aýtdy diýe, aýa takunun ittifak ne öftade? Şu forum bolmadymy eý Addi diýip diýe. Ki siziň ulamalaryňyz kän zatlary ki Allah Taala şony halal etdir, olar haram etdirler. We belaks nagadar zatlary ki haram bolsa ony halal etdirler. Şu sogram siz şolaryň sylag hormatyndan üçin be ana ehtiram golaşdy. Ana haram mutabak fetwaý ulamaý hud haram ýa halal bidanit. Öz araňyzda şu forum bolmadymy? Kesiň ulamalaryňyz haram halal edende, halal haram edende, şoň sylag hormatyndan üçin, şoň halal diýende halal diýdiňiz, haram diýende haram diýdiňiz. Allanyň hokmuna ters şu forum bolmadymy? Onda ýa Resulallah şeýle boldy. Pygamber näme etdi? Inas ibadet kerdeni ulama diýdi. Ulamalar ibadet etmek diýerler şu diýdi. Ulamalaryň ibadaty diýeni şu. Indi gulak as göze, şu wagtda. Ol güne bir Hudaýyň bendesine gürrüňdeş boldum men. Ýa biz falan tagsyrymyz bar biziň diýen. Tagsyryny üstün. Tagsyr etipdir diýe, bize näme diýe. Men dur diýdim. Şu aýany görýäňmi diýdim. Adres berdim. Siýek, Sure-i Tobe. Git gör diýdim. Tahkyk etmäni bir ahun mollaň yzyna düşmeklik. Şol aýtsa bolýa-da falany, näme diýse bolýa-da. Ha, şo bize delil-le. Ertir kyýamat güni biz Allanyň abydy bolup görden turmarys. Ulamalaryň abadat güzarly beni gabyrdan turarys musulman dogan. Gaty Alladan gorkmaly. Ahun molla haýsy bir gürrüň aýdanda sen nirden etýäň diýip durmak gerekkä. Meger yhtilafy gürrüň bolsa, şu yhtilafy gürrüňleriň iki mantygy-da bar-a, mowlud aýtdyrmalymy aýtdyrmaly dälmi, Hudaýdan gaýryny çagyrmaly çagyrmaly dälmi, Alladan gaýry bilmeýän nezr etme, Alladan gaýry nezr etmelimi etmeli dälmi, bilmeýän gara çarşenbe namaz okymalymy okymaly dälmi, şoňa meňzeş haýsy bir hukmyky arada yhtilaf düşüpdir, sen ne bilýän mantykda yhtilaf bar, aý biziň tagsyrymyz bar, ahunymyz bar, ussadymyz bar. Şo näme diýse şo bize bolar. Oň sylagyndan, hormatyndan kemeltip boljakmy? Oň aýdanyny kemini durup boljakmy? Oňa zat diýip boljakmy näme? Şuňa ybadat kerdene ulama diýilýär. We şunuň mukabylynda musulman dogan, sen özüňe basa gör. Elimiz gowşurygly, Iýýäke na'budu. Ýagny biz fakat seni ybadat etýäs. Ybadat diýenler şi. Wagtyky halk bir zat diýip dur. Halyk başga bir zat diýip dur. Halkyň sylagy hormatyna görä Şyh, halkyň aýdan kebini Allanyň aýdanyna ters bolup dur-da. Halykyň aýdanyna ters bolup duran zady, aý, halkyň göwnüni görjek bolup, halkyň sylag-hormatyndan çürim, şolaň aýdanyny öwütirseň, şuňa diýerler halkyň ybadaty. Iliň aýdany, iliň sylag-hormaty seň gözüň öňüne gelip, dine aýdyp duran zady ters, şolaň aýdanyna görä bolmasaň boljakmy näme diýip, şony dogry bilip, şolaň yzyna düşüp gitseň, ine diýerler şuňa iliň ybadaty. Otam şo taýdan Allahdan gorkmaly. Sen diliň aýtýar la ilaha illallah, iyyake na'budu, ýa biz fakat sen ibadat etýäs. Emma sen halka ibadat edip gezip ýörsiň. Sen ile ibadat edip gezip ýörsiň. Otam şo taýdan şuň hakyny näme etmeli? Hakykat Allahdan gorkmaly. Ýene bir mesele başlady. Muny bilip goýaýly. Adi ibn Hatim radiyallahu anhu Musulman bolandan soňra Pygamberimiz ýanyna geldi diýýär. Derhalike salibi der gerden daşt. Bardym Pygamberimiz ýanyna diýýär. Pygamberimiz ony görüpdir-de. Pygamberimiz oňa diýdi diýýär, "Im botra hem az gerdenet birun biaber." Bu boty da bokurdandan okla. Mufassir näme diýýär? Ba wujudi ki der zaman nazar addi bin Hatim nisbet bi salib mana nasara nabut. Mesihli ýalak bu falan diýip etikada musulman ahym o. Ýürek küllen öwrüligli, fikir üýtgegli, niýet üýtgegli. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aşikara içtinabes alamaty şirke lazym danise ve ban emr kerdes. Pes ol bir zatlary ki alamaty şirk, alamaty kufr, günäň alamaty bolup duran zatlary meň niýetim dogry, meň pikrim dogry, biziň akydamyz o däl ahym aýt, awdalykdan üçin dakýas ahym aýt, biz diýmeklik şu-da bir ulakan bir haramyň biri musulman dogan. Näme ýalak biziň aramyzda bam bar müteessifana. Näme ýalak inälekem alaja, gözbaş, ýylanbaş, o muhralaba ulakan-ulakan porum-porum edip bejerýärler. Hünjüle bar. Şuňa meňzeş zatlar kafirlaryň arasynda owal barmyşdy. Şol kafirlerden bidun tahkyk musulmanlaryň arasyna ýaýrapdyr şi. We bu-da meň kepim däl. Hedaýa, jildi çar, faslun fil libs, kawluhu er-retime we-temime, Allama Leknewi rahmetullahi aleýh fetwasynda şu alajany, zady, gözbaşy, hünjüni zady gözden, dilden diýip dakmaklyk şu kofr diýipdir. We seni musulman welewinki niýetiň dogry-da bolsa, şuny gelip öýde gysdyryp goýmaklyk Pygambaryň aýdan kebini Addi benni Hatyma aýt, näme diýdi? Şu ýadyňda sakla, näme diýdi? Bu boty-da bokurdagyny okla. We men seni musulman doganym, menden saňa şuny aýtýaryn. Ki sen-de şu harama meňzeş zady, ha şerigatda haram bolup duran zady, çykar öýüňden. Niýet dogrulyk bilen bolmaýar, doga aljakmyň, ahun molladan al. Doga dakjakmyň, ak nah bilen dak, gara nah bilen dak. Alaja ýene bir zat musulman dogan, şular şerigatda haram zat musulman dogan. Ondan soňra Ettehiýatu lillah, ibadaty gowly, pes diliň bilen halal haram etmeli, egrä dogry diýmeli, dogra egri diýmeli. Şerigatyň hökmüne görä gitmeli her bir zatda. Wessalawat ruku sejde. Sejdede ruku fakat sejde ruku kim üçin bolmaly? Allah üçin bolmaly. Onsoň şu taýdan görä türkmençede Assalamu aleýkum. Ýeňilýär. Dogry däçi günäçi musulman dogan. Salam berjek bolanda başyňy etegiň be. Galdyr Assalamu aleýkum diý. Başy diňe bir Allaň öňünde egmeli. Ahun mollaň öňünde höý şeýdip eliň owdallap goýarsyň, Assalamu aleýkum tagsyr aga. Tagsyryň sylag hormaty jaýynda ki. Emma tagsyryň sylag hormatyny öz hetdinde etmeli musulman dogan. Inälekem getiripdir sada sahabe Maariful Kuran. Näme diýýär? Ymam Jassas rahmetullahi aleýh Ahkamul Kuranda bir hakyky Hanefi mezhebiň öz kitabyndan getiripdir. Jeldi ýek Sure Bakara safeý 207-nde getirýär. Onda aýdypdyr ki, dest beste beheýeti namaz istadan näme diýipdir? Najaýyz mi başa diýipdir. Ulamalaryň öňünde zatlaryň öňünde ulakanlaryň sylag hormatyndan çyrim. Beraý täzim we buzurgdaşdy buzurgan Näme etmeli? Däsbeste durmak näme diýipdir musulman dogan? Şu najaýyz dogry däşi diýipdir. Otam şo taýdan şuňa habardar bolaýyn diýip. Hop. Ondan soň näme boldy? Wat-taýyibat. Ibadeti mali nezr etmeklik. Nezr kimiň haky? Allahnyň haky. Nezr edeňde Allah üçin bolmaly. Ondan soň nezr etýär, nezr bilen aşy zerdo falan falan. Bilen falanydan çüreyim, falanydan çüreyim, musulman doganlar şular ibadat, Hudaýdan gelen ibadat etmek şi. Men aýtýan kebimde, Matlabun fin nazr allazi yaqau lil amwat, Allama Şami rahmetullahi Reddül Muhtarda getiripdir. Bir am adam barýar, bir nezr etýär diýýär gabryň başynda. Şo şo nezr diýýär, mahluga etýär diýýär. Nezr etdim mahluga, nezre ibadat. Onda diýýär, batylun we haramun. Şuňa eden işi batyl iş, haram iş etdir şu diýýär. O näme diýýär? Liwujuhin. O näme diýip? Ennehu nazara lil mahlukin. Bir mahluga nezr etdi diýýär. We nazru ibadatun. Nezr ibadat bolýar. Wal ibadatu la tekunu lil mahluk. Ibadat mahluk üçin bolmaly. Ibadat Allah üçin bolmaly. Wagty seniň iyyaka na'budu, ýa-da diňe fakat sen ibadat etýär, pes nezr-de bir ibadat. E, dogra dogry diýmek-de bir ybadat, egrä egri diýmek-de bir ybadat, gewür görmeklik hem bir ybadat, Allah razy bolsun diýip Allaň hökmüne görä ýaşamaklyk ybadat. Ybadat diýenler näme boldy? Hulasy kepşi boldy. Allaha görä ýaşamaklyga ybadat diýilýär. Biz wagty diýýäs Iýýäke na'budu, ýagny biz fakat sen ybadat etjek, ýagny ýagny biz fakat saňa görä ýaşajak diýip aýtmaklyk şi. Emma onuň mukabylynda eger biz fakat barahim Onuň-munuň göwnüni görjek bolup, onuň-munuň dünýä malyny gazanjak bolup, oňa pygamberimiz näme at berdi? Abdud-Derhem diýdi we Abduz-Zewje diýip aýtdy, Hudaý saklasyn. Bu meslep nirde gelýär diýip aýtdym? Sure Ýasin, aýy şesýekde Mufti Şefi rahmetullahi aleý şuny syrahadan aýdypdyr ki, bir adama fakat pul ýygnamaň yzynda. Halal-haram men işi ýok. Oňa pygamber at beripdir diýip, puluň minnet diýipdir diýip şoňa. Bir adama fakat aýal oglan şoň yzynda. Men tämin beremekde bir halkyň halkyň yzynda. O iliň yzynda. Şuňa iliň bendesi diýilýär. Halkyň bendesi, aýalyň bendesi diýilýär. Pes näme diýdi? Iyyake na'budu diýşimiz ýaly, fakat Allahny ibadet edeýli, Allahdan gaýry ibadet etmäýli. We şu kelimäni düşüneňde näme bolýar? Günäkär bolanyň bilýärsiň. La ilaha illallah diýýäň, Allahdan başga laýyk ibadet ýok. Ýagny men Allahny fakat Allahny ibadet etýän. Men ýagny halka ybadat etmeýän, ile men ybadat etmeýän, diňe men Hudaýa borýan bolýan diýmeklik şu musulman dogan. Indi ýa Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleýh de öz hakynda aýtýar-da, hedaýatlaryny aýtýar. Leýse şirku ibadatul asnam fahasb. Şirk diýerler diýär, şu şirki ki Allah bagyşlajak diýipdir. Fakat botlara ybadat etmek däbi diýär. Bel huwe mutabi'atuke li hewake. Sen haý-höwesiňe giriftar bolup, ile görä bolubermeli, halka görä bolmaly diýip, sen öz haý-höwesiň yzynda bolýaň diýýär. Şu-da Allaha şirk bolýar diýýär. Soňram şu aýaty okydy diýýär, Eraeýte men ittehada ilahehu hawa? O gördüňmi bir adamy diýýär ki, öz hawa-höwesini ilah tutunypdyr. Ýöne öz ýüregini ela tutunan adam bar. Öz ýüregiňe ybadat edip bolmaýar ki. Öz ýüregiňe, öz ýüregiňe ruku sejde edip bolmaýar. Öz hawa-hewesiňe ruku sejde edip bolmaýar. Näme diýdik? Öz ýürek haý-hewesine görä bolýar diýip aýtdyk. Araýta, Allah gördüňmi sen bir adamy? Men ittahada tutunypdyr ilahahu hawa. Onuň ilahy Allah dä diýýär. Ilahy hawa hewesi. La ilaha illallah dä diýýär. Allahdan başga laýyk ybadat bilmän duranak, öz hawa-höwesine ybadat etýär diýýär. Näme diýdigi? Hawa-höwesiň öňünde eňilmeýär ki adam, ruku etmeýär, şondan etaat etýär diýdigi. Muňa-da şirk diýip aýdylýar. Ki galypdyr imandan çykarýarmy ýa çykarmaýarmy? Hetmin imandan çykarmaklyk gerek däl. Her bir ryýa göz üçin edilýäni, şirki asgar, haram zat, Allanyň narzaçylygy, We Allah Tagala narazy bolup bizden şu dünýede biz şu dünýede gezsek, bu bizden ahyr demde imansyz geçmekligine sebäp. Onsoň şo taýda näme edeýli? Geçenlerden toba edeýli, galanlara muhlis bolaýly. Galan gürrüňe baraýly, Iyyake nestaîn hakynda. Elhamdülillah alhamyň kyny ta Iyyake na'budu çenli men başardygym görä aýtdym. Säý edeýli namazda şuny düşünip okaýly. Lä ilähä illallany gawy edip aňlaýly. Alladan pähim diläýli. Ýalňyşyp edipdir şu wagta çenli. Bilmän ýören piçigimiz Alladan ybadat etýänligimizi. Indi bildik dämi? Gaýym duraýly. Lä ilähä illallany düşüneňde, Alladan başga laýyk ybadat ýok. Iýýäke na'budu diýip düşünýäň-a, men Alla fakat Allany ybadat etýän düşüneňde näme bolýar? Günäkär bolanyňy bilýärsiň. Olakam bir döwlet daş. Emma bu bolmasa, Bileňak, nagadar şirk edip ýörsiň Hudaý Tagala, Allanyň narzalygy, Alladan ybadat edip gezip ýörsiň, emma özüň sen mundan habaryň ýok musulman dogan. Iýýäke na'budu ýa Alla fakat seni ybadat etýäs. We iýýäke nestaîn ýa Alla fakat senden kömek isleýäs. Kömek kimden dilemeli? Diňe şo bir Alladan islemeli. Alladan başga gaýry hiç kimden kömek islemek dogry däl. Ine türkmençilikde ýa Behawetdin, ýa Halat Nebi, ýa falany, ýa falan şehit ýetişeweri, Şu bir gaty ýalňyşlyk şi. O näme diýip, şo bizden habar ýok. Habar ýok bolsa näçe dogrulanýar onda? Dogrulanýanyň illeti şi, şeýtan gelip bokurdagyňdan tutýar diýe tarapyň. Şeýtan gelip syhyny gözüne sokýar diýe. Şeýtan gelip başa melçelik mubtala etýär, Alladan gaýry sygyndyrjak bolýar diýe. Oşa Alladan gaýryny çagyranda, Gelipdi, elini el çekýär diýýär, sygyndan çekýär diýýär, sygyndan çekýär diýýär. Şu forum diýýär, tarap diýýär, gawy bolýan ýalak diýýär. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa. Barsagynyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Diňe Allaga söýenji bolma musulman doganlar. Hä, wesile tutunmaklyk diýen bir zat bar, muň bir irady ýok. Wesiläni aýat sypan sure Maidede Allah Tagalaň özi, Ittakullah wabtagu ileyhil wesile, Alla ýakynlamak üçin wesile talap ediň diýipdir. Wesile diýerler imanyň öňünçe. Ýa Allah, men saňa iman getirdim. Meň günämi bagyşla. Meň falan hajatymy bitir. Bu wesile nireden sabyt? Kurandan sabyt. Rabbena amennä fagfir lena zunubena. Ýa Allah, biz saňa iman getirdik. Imanyň wesile etýärsiň, soňram dogaňy etýärsiň. Wesile diýenleri Allahdan gaýry çagyrmak däl. Tewessül diýerler Alladan gaýryny çagyrmakda her kim aýtsa gaty ýalňyş aýtýar. Tamam istidlallar şahsy bilen özlerinden bärinden dogrulaýarlar şuny. Ondan sonra näme? Wesile amaly salyh hem bolýar, namaz okaýarsyň, arada tutýarsyň, haja gitýärsiň, hulata sadaka berýärsiň. Şul işiňi oturyp iki rekat nefil namaz okaýarsyň, ýa Allah men şul işi senden üçin etdim. Sen razy bolsun diýip etdim. Ýa Allah meň falan hajatym bitir. Eden amalyňy ara salyp Allahdan dileýärsiň. Wesilede fakat Allahdan dilemeli. Wesile diýdigi Allahdan gaýry dilemek däl. Tewessül diýdigi Allahdan gaýry çagyrmak däl musulman dogan. Ondan sonra bärik gelýärsiň, bir diri adama, ahun bolsun, molla bolsun, garaçy bolsun, doga etdirýärsiň, şunu dogany wesile etýärsiň. Onda da bir irat ýok. Ondan sonra nihaýeten Hanefi mezhepde göze görünip duran zatçy, inälekem faslun fil beý, faslun fit tewessül minallahi subhanahu we taala, Reddul Muhtarda şu gürrüň gelýär. Ol Nahaýaten Henefi mezhepde şuňa ejada, Ýa Allah, öwlüýalaryň hormatyna zadyny diýip doga etmekdir. Näme diýip Alladan gaýryny çagyrmaly däl? Çünki Alladan gaýry bizden habary ýok musulman dogan. Inälekem bolsa ahyryn aýy haý sure Maide, aýy sed şonze sed hifte, sure Maidäniň özi barda Isa aleyhisselamyň ertir kyýamatyny getirjek. Allah Taala. Enesini-de getirjek. Tamamy mesihileri-de Allah Taala getirjek. Ozam şol mesihileri ki şu günki gün be şehadeti Injili Imruzi Isa aleyhisselam hazır nazır bilýärler. Ahyry Injili Metta Isa aleyhisselam dilinden aýdypdyr ki, şuma der her kuja ki başid, men başa ma ve hemrahi şuma hessem diýip etigatlar bar şu mesihileriň. Isa aleyhisselam şu taýda Allah Taala öňünde durupda tamam mesihileri getiripdir. Şu taýda datga çekýärler. Tamam Mesihleň mukabylyndaky Isa aleyhisselam sygynypdyrlar, çagyrypdyrlar, Isa aleyhisselam inkar etýär. Näme diýýär? Wa kuntu aleyhim şehida. Ýa Allah, şaýatdym bolup berişlerinden habarym bardy. Haçana çenli? Ma dumtu fihim, madamyki aralaryndadym. Felemma tewaffeýteni, ol wagty ki Allah meni asmana göterdiň ýa men janymy aldyň. Bu ertir kyýamat güni boljak gürrüňmi? Kunte ente er-rakibe aleyhim. Ýa Allah, fagado, fagado, fagat sen nigaban. Wa ente ala kulli şeýin şehid. Hemme zatdan Allah agah sen men habarym ýok diýip aýtýar. Wada Isa aleyhisselam näme etdi? Men habarym ýok diýýär. Bu sada bir weliň gürrüňi däl, bu sada nebi däl, bu sada resul-da däl. Belki ulul azm resullaryň içinde. Hemmesi 5 nefer näme diýýär? Allah Taala Kurany şunu elam etdir. Isa aleyhisselam men habarym ýok diýýär. Osam şu habarsyzy habarly Allah bilen deňeseň näme boljak? Şuňa şirki bu Huda diýerdi. Şundan gaty gorkmaly. Sygynaňda kime sygynmaly? Bir Hudaýa sygynmaly. Allah Milleknewi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawasynda gelýär, Sebib Bissep Bilseşinde gelýär. O bir ýerde fetwa soraýar-da, Allahdan gaýryny çagyrýar daşdan zatdan. Ýa falan ýetişeweri, ýa falan ýetişeweri. Şuň hakynda fetwa näme diýýär? Onda näme diýýär? Ki çinin agydeýi, çinin şahsy daraý agydeýi fasid mibaşet. Bir kişiniň dinden çykmakdan beter ýakyn diýýär. O näme diýip? Çünki öwliýalaryň daşdan eşitmeklik sabyt-da. Öli eşitýärmi ýa eşitmeýärmi ýakynyň gürrüň, gabryň ýakynynyň gürrüň. Ölüden daşda eşitýär diýen hiç bir ýerde gürrüň ýok musulman dogan. Hatda pygamberimiz hem gabryň daşyndan eşitmeýär. Daşdan pygambere salawat salamy eşitdirilýär. Ýakyndan gabyr eşitýär ýa eşitmeýär gürrüň bar. O gabyr ölüp ýatan adam eşitdi-de näme bolýar adam. Şu wagt şu günki biziň aramyzda şu ölüden Alladan gaýry çagyrmaklyk beter höwes bolagly. Aý palany öwlüýä sen ýatandyrsyň. Palany sen ýatandyrsyň sen maňa doga edip bereweri. Şeýle sen ölüp ýatan adam saňa näme doga etmeli ahyr? Näme dilemez şu senden? Şerigatda ýok zat, sünnetde ýok zat. Ýöne bärden bir istidlal şahsy bilen ara gelip döredilen zatçy. Ine bolsa diri adam meň ýanymda otyr-da, falany, maňa doga edip ber. Diri adam otyr, şu doga edip berýär-de maňa. O ölen adam saňa doga edip berjek. Näme parhy bar şunda? Bar doga etýän bolsun şo. Şonda näme parhy bar? Falan ahunyň ýanyna bar sen doga edip bersin saňa. Wada gulas gabat doga gürrüň açyklap bereýin. Şu wagt öli adamlar bize doga edip durlar, doga et diýmek gerekge. Nirde gelýär? Hadisde gelýär. Pygamberimiz sap-sap aýdypdyr. Şu wagt ölüp giden adamlar bar. Biziň bolup bilen ýagdaýlarymyz şu ölülere habar berilýär, perişdeleriň üstünden diýýär. Osam şu biziň bolup berşimiz gawy bolsa, bize haýyr doga etýärler şolar diýýär. Hoş bolup. Biziň bolup berşimiz teleke bolsa, bize ýene haýyr doga etýärler, düzelmekligimize diýýär. Öldürmä bolýarlar, tadaman toba etmese diýip aýtýarlar diýýär. O şu mefhum bilen gelýär. Biz görde, ölüp duran adamlar, şu wagt ölen adamlar bize doga edip durlar. Gürrüň nämä galypdyr? Biziň düzelmekligimize galypdyr. Sen düzel, Sen dogry gez, Alla görä bol, ölen adam saňa doga edip durlar. Sen oňa doga et diýmeklik gerekkä. Ondan sonra ol ölüp ýatan adamlardan höwre derejesi göýüňde bir zatlar bar. Kim ola? Perişdeler maňa saňa doga etýärler. Inälekem Abbilin aý haý sure mu'minne gelýär. Ellezine yahmilunal arşa we men hawlahu Ol bir perişdeler ki Allanyň arşyny göterip durlar. We men hawlahu şoň daş töwereginde Ýusebbihune bihamdi rabbihim, Allanyň tesbihini aýtýarlar, Onuň hamdy-sitaýyşy bilen gabat. Oňam näme etýär diýip-de? Şol perişdeler hamile-i arş doga etýärler diýýär. We ýu'minune bihi we ýestagfirune lillezine amenu. Perişdeler şu wagt bize haýyr doga etýärler, hamile-i arş bize doga etýärler. Näme doga etýärler? Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma. Fagfir lillezine tabu wettebe'u sebileke wekihim azabel jahim. Ýa Allah, şu imanly adamlar bar, şu toba edipdirler, istigfar etýärler. Ýa Allah, şularyň günälerini bagyşlaweri. Bu bir doga. Ikilenji doga näme doga gerek? Jähennemden nejat tapjak bolýaňmy? Wekihim azabel jahim. Ýa Allah, jähennemiň odundan şolara nejat bereweri. Ikilenji doga. Başga näme doga etjek? Ogluňa şoňa doga etjekmi? Jenneti bolsunmy öz hakyňda? Perişdeler şu dogany edip durlar. Rabbena we adkhilhum jennati adninillati wa'adtahum. Özüň jenneti bolmaklygyň hakynda perişde hamele arş doga edip durlar. Ondan sonra näme? Ol oglan uşaň hakynda, enetaň hakynda. We adkhilhum jennati adninillati wa'adtahum we men salaha min abaihim we azwajihim we zurriyyatihim. Oglan uşaň hakynda, adamyň hakynda, saňa diýsem, enetaň hakynda, ogul hemmeler hakynda doga edip durlar. Inneke entel azizul hakim. Ondan sonra näme hakynda doga etjek? Şu muşkilaty zendegiň narahatylar seň başyndan aýrylsynmy? Kynçylyklar seň başyndan aýrylsynmy? Waqihimus seyyiat. Ýa Allah şol narahatylardan saklaweri. Bedilerden, harabilerden saklaweri. Pes perişde hamile arş maňa doga edip durlar. Ölen adamlar doga edip durlar. Sen ýa falany. Ýetişeweri. Ýetişmeklige belki ony agydala özi şirke bokoda. Gabryň ýakynynda baryp sen falany doga edeweri. Baba şu ölüp ýatan adamda ol alemi berzahda doga edip durla. Sen baryp şoňa baryp doga edip ber diýmekligiň özi külen halap sünnet zat musulman dogan. Pes muň hakynda Alladan gaýryn hajat raba bilmeklik şu bir gaty bir hatar zat. Inälikem Mufti Şefi rahmetullahi aleyh-de şuny açyklap aýdypdyr. Jildi ýek Marful Kuran Sefei Sedifdesinde aýtýar. Hamun ki şerik nemuden gaýry huda der mesail halal haram şirk Nazr kerden hem benamı kesi diger şirk telakki mişebet. Nazrın gürrüňi öňki jelesede geçdi. Hemçinin juz huda kesi diger ra muşkül goşa ve hacet eva karar daden. Şu muşkülüň çözýär, meň hajatym bitirýär. Ve zu dua hasan şirk est. O näme diýip? Zira der hadis dua hem ibadet handeşedi. Ad-dua huwal ibadet. Pygamber dua ibadet diýipdir-de. Sen Allahdan gaýry jagarýarsyň, şu akyda bilen ki men muşkülüm aýyrýar, meň hajat rewa ýetýär. Näme etýär? Şoňa diýýär, şirk diýip aýdylýar. We serenjamy irtikabe her ameli ki alameti şirk başa, der hukmy şirk est. O bir zat bar, sen zahyran şo görüp durun şirk diýär. Emma geljekde şu şirk etjek-de. Muňa da näme diýip aýdylýar? Muňa da şirk diýip aýdylýar diýýär. Hop. Dersimiz öwräk geçen indi. Ders näme bardy? Iyyake na'budu we iyyake nesta'in geçdi. Ihdinas sıratal mustakim. Ya Allah biz dogry ýola salawar diýip Allahdan dileýär. Dogry ýola biz gezip ýören ýalyk bolýar. Dogry ýolda gezip durupda ýene dogry ýola ýa Allah bizi hedaýat et diýmekniň näme manasy bar diýýär. Muň manasy şu diýýär ki, hedaýatyň maratyby kän. Wellezine ihtedew zadahum huda we atahum takwahum. Allah Taala hedaýat edilen adamyň hedaýatlaryny artdyrjak diýipdir. Şolaň öz magamaty ki Allahny razy edip bolsun, Allah Taala şolara berjek diýipdir. Pes hedaýatyň magamaty kän. Şo taýdan näme etmeklik gerek? Hedaýaty köpden köp Allahdan dilemeklik gerek diýýär. Otam Allah sada wede, awalky bölegi Allanyň tärifi diýdik ta Mäliki ýewmiddine çenli. Arada Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn bir tarapy Allanyň hamdy saýyşy, bir tarapdan Alladan doga we hasamyzy aýtdyk. Indi Allah Taala maňa saňa doga etmäni öwredip otyr. Doga etmesi näzire wele? Ihdinas syratal mustaqim. Ýa Allah biz dogry ýola saraweri. Dogry ýol haýsy indi? Syratallezine en'amte aleyhim, Ýa Allah, ol bir adamlaryň ýoluny sal ki, şolara nygmat berdiň diýip aýtýarsyň. Dogry ýol haýsy? Sadaja Allah Taala näme diýmeli? Kuranyň ýoly diýmeli-dä. Zada görünip durşa şeýle, hulasaja pygamberiň ýoly dogry ýol diýmeli. Emma Allah Taala sada diýýär, bir tefsiri suratynda dört däne jamaat dogry ýol tapjak bolsaň rahnamaý etdi bizi. Dogryny tapjak bolsaň dört däne jamaat rahnamaý etdi Allah Taala. Fakat Kuran diýmäpdir. Fakat pygamber diýmäpdir. O näme diýip? Çünki Kurany dogry düşünmeklige, dogry düşündirmeklige pygamber gerek. Bular bir öz jaýynda gerekli gürrüň. Indi pygamber hemişe ýok. Näme etmek bolýar? Pes şu pygamberler, pygamberler hemişe ýok. Pygamberiň janyşinleri bar, syddyklar bar, şehitler bar, sulahalar bar. Şol gawy-gawy adamlar ki, şol Kurana görä, sünnete görä ýaşaýar. Biz dogry ýoly şolardan tapmaly diýip Allah Taala biz adamlara garşy näme etdi? Adres berdi şada. Pes Mufti Şebi rahmetullahi aleyh näme diýýär Dogry ýol tapjak bolsaň iki zat gerek diýýär. Bir Kitabullah gerek. Kitabullahyň içinde Allahyň aýdany bar, pygamberiň aýdany bar, fukahalaryň aýdany bar, ijma ummatyň meselesi bar. Şu dört zadyň yzyna bir Kitabullah gerek. Ondan soňra Rijalullah gerek. Allah diýip beren adamlar gerek şu arada. Allah diýip beren adamlar kim kim? Inälekem Allah da şolar aýtýar. Pygamberler, biziň adamlar pygamber ýok. Syddyklar bar, Şehitler bar, sulahalar bar. Pes şu Ketabullany dogry düşünjek bolsaň, Ketabulla dogry amal etýärmi ýa etmeýändigini biljek bolsaň, şu şerigata görä adamlaň yzyna düşmeli. Şu şerigata görä bir adamlar näce bilmeli musulman dogan? Inälekem wede amal etýän ulamalaryň yzyna düşmeli. Ama Allahyň yzyna düşmelimi? Ýok. Mufti Merdanyň yzyna düşmelimi? Ýok. Kimiň yzyna düşmeli? Hanefi mezhebiň yzyna düşmeli. Maňa saňa dogry ýol Hanefi mezheb. Her kim şu mantagada ýumrugyny düwelle başy biziň alyp barýan ýolumyz hak diýip. Şuň birazjyk başam barmagyny gaňyrdan görüň. Tagsyr, mowlud aýtdyryp başyňa ýyla onki aý, Hanefi mezhepde nirde başy diý. Nirde başy diý? O bedgat hasene ahym bu näme aýby bar? Bedgat hasene bolsa sen bildiň bedgat hasenäni. Inälekem Fethul Kadir şi. Hanefi mezhebiň kitaby, Inälekem Reddul Muhtar şi. Hanefi mezhebiň kitaby. Sen 1400 ýyl soň gelip ýaňky bedgat hasenäni sen düşündiňmi? Biziň geçenlerimiz düşünmäpdirmi? Hanefi mezhepden getir. Göze sürme. Aşy nezri falan falan diýip pişirýärsiň, teneke şuňkuň jelesini tutýarsyň. O sen getir şuny Hanefi mezhepde nirde bar? Nirde aýdylypdyr şi? Pes hakykat ýol tapjak bolsak iki zat gerek. Bir Kitabulla, bir Rijalulla. Allah diýip beren adamlaň eline düşmeli. Hemmesi men Allah diýip aýtýan ýalak bolýar. Birazajyk bar, hem başam barmagyň gaňyrda gör. Allah diýip beren diýmeli belli bolar. Hanefi mezhepden nirde bar? Düýnen gün dost-oglanlaň biri deň urdy. Afganystana bir pir gelipdir diýip. Zeňňur kepleşdim diýýär tagsyr bilen. Eý, bilbil ýaly saýrap dur diýýär, saýrap dur diýýär. 20 dakika kepleşdim. Äslem bir geň-geň gürrüň, aý bir süýji kepleýärdi. Tagsyr bir zat sorajak diýdim diýdi. Näme sorajak aýdyber. Şu öliginden aý, kyrky, ýüzi ýyly bişirýärler-ä. Näme bolmuş şo, dogrumy şo diýdim diýýär. Hä, oňa kitap gözlemeli bolýar diýdi diýýär. Men diýdim 70 ýyllap bir kitap gözle anca diýdim. Henefi mezhepde ýok da şo diýdim. Muňa gezek gany kitap gözlemeli. Doňuz ýaly bilýär ahym şo dogry däl. Sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Sadakany ölä eltip bermeli bilýän dirä, ýetime, dul zenana, mesjide, köprä eltip, sadakany eltip bermeli. Emma kitapda zyýafat tutmaly. Şu aý 40 ýüzi, şoň kitap zyýafat diýip aýtdy. Pes dogry ýol tapjak bolsa näme etmeli? Şol Henefi mezhebiň yzyna düşmeli maňa, saňa şo ýol. Ihdinas syratal mustakim, ýa Allah biz dogry ýol kökez. Dogry ýol haýsy? Syratal lezine en'amte aleyhim, ýa Allah şol nygmat beren adamlaryň ýoly bar. Şony bize kökedeweri. Gaýril magzubi aleyhim, ýa Allah gahry-gazaba salnan adamlar bar. Olaň ýoluny salmaweri. Olar kim? Ýehudiler. Welezzallin, mesihileriň ýollaryna, gumrahlaryň ýollaryna ýa Allah olary salmaweri. Olar kim? Olar mesihiler diýýär. Indi göze gulak asdada. Muny Allah Taala şol wagt aýdyp goýupdyr. Ki meni seni musulmana şu bir teleň gör. Ki biz her rekatda ýa Allah gahry-gazap salnan adamlar bar şonuň ýoluny salma. Ýehudile, fakat ýehudile de. Ýehudile näme Allah'yň gahry-gazabyna duçar bolup durlar. Onda Muhti Şebi rahmetullah açyklaýar üstad o de. Allah'yň gahry-gazabyna duçar bolan adamlar kim? Kesani hasdan ki ba şenahte kamil nisbet be ahkam din anahara kenar guzaşty bidin maly hawaýy nefs rafty amelen halaf mewazin raftar namuden. Ve biri der icraý ahkam ilahi kusur kutaýy kerden. Bilip durup etmeseň, bilip durup ters durmaklyk, Halygyň aýdanyny bilýäň, halkyň aýdanyna görä gitseň, diniň aýdanyny bilýäň, iliň aýdanyna görä bilip durup gitseň, şuňa diýýärler gaýryl magduby aleýhim, Allaň gahar-gazabyna duçar bolmak şu. Welezzallin, murad-ezzallin kesani essen, ke be illeti ademe agahi we jehalet, der berhurd ba mesali din, rahy işteba der piş girefte, ez hedde täýin şöde erzişaý dini tejawuz nemune. Bilenak soramapdyr aýşy, Ile görä, sürgünine görä barýar. Bul adamlara Allah Taala näme diýipdir? Gomrah diýipdir. Onsoň şo taýdan meni sen Allahdan näme ýol diläpdir? Ne onda efrat bolsun, ne tefrit bolsun, ne zyýadyrewi bolsun, ne kemkary bolsun. Kimiň aýdany? Allahyň aýdany, Resulullanyň aýdany, fukahalaryň aýdany, ejma ummet bilen bolsak, inşallah Taala näme boljak? Biziň dogry ýola gidip-de, dogry ýol tapmaklygyma sebäp boljak. We-de dogry ýol elden haçan çykýar diýip. Dogry ýoluň elden çykmaklygyna bir sebäp bar. Dogry ýol ýoham Hudaý bilen pygamberiň ýolda. Raha kerden ra hedaýet do günäsi. Iki iki porum adam dogry ýollamak güne el çekýär. Bire tahkyk eden Dogry haýsy, egri haýsy, aňlan akşa her kim bir zat diýse barýar şoňa. Tahkyk etmeýärsiň. O bir ýerde näme bolýar? Tahkyk edip bile-bile näme etýär? Şerigatyň tersine gitýär. Onsoň şu taýdan her rekatda alhamdulillah sonra ämin diýişimiz ýalak Şu dogaňda näme etmek gerek? Musulmanlaryň ugruna düşmeklik gerek. Sıratallezine en'amte aleyhim gaýril magdubi aleyhim Allahdan dileýäs ahym. Ämin, ämin, ämin. Günde 32 rekat namazda ýaly dogam kabul et. Allah kabul etmäne teýýar, Allah bermäne teýýar. Allah Taala himmet medet etmäne teýýar. Emma kime? Ol bir adam ki amal etse. Ol adam ki islese. Ol adam ki hidaýatyň yzynda bolsa Allah Taala şoňa bermäne teýýar. Allah Taala hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.